Tırlan vaatlardan saflan ve bir kalbına Allah'ını getir ve dine şonu ibadet etmeliden şonu kalbında gaim ettidir. Giyin işleyin aydamıda näme nefi diýilýänler 4 zat ayırmalarken olam näme birinji ayırmalardan alihe diýdik, yani ilahleştirilen zatlaryň baý bolsa tawagit tağutlar, yani ibadetde ya boyun bolmakda etiye eýermekde öte geçiren zatlaryň bolsa ya arbab, yani taňyrlaşdyran zatlaryň bolsa el endat hudaýlaşdyrylan ya hudaýa endat demek, yani Allah bilen deň görülen zatlar, deňdeş demek. Nit demek näme? Allah deňdeş demek, yani Allah'ın deňdeşine galdyran zatlar. Sen niyetinde şol näme? Ýogam bolsa amalyň şoňa ertdiýär. Ýok ondan men amalyň şoňa arkada ertdiýän bolsa men ondan heleyime boyun bolarmy diýip talagyny berip bilýärmi? Ondan alhamdulillah sen näme bilmänsiň, düşünmänsiň. Eýem sen bunyň näme gowy amal. Emma şu zatlar estip görüp bilýär näme? Ay ejemde, ay qaqamda, ilgunna, şunuňmy? Soňa bir bolgusuz näme türkmen diline bir şeytanyň riwayetinden hadisi bar. Şunuňmy? O hadis batıl hadis oglanlar. Bu hadis näme düýbünden harp galasyny döwmel bu hadisin. Näme diýär? Dinden çık, ilden çıkma diýär. Şunuňmy? Türkmeniň bir uýan hadisi bar. Bu düýbünden batıl hadis. Bu bir biziň türkmen atawamyň gurlanan bolsa şeytanyň ona wahy beren hadisi. Ya danim näme bir şeytanyň dili bilen bu üýtgedilen hadis. Bunu üýtgesek dogry bolýar. Olam ilden çık, ýöne dinden çıkma. Şunuňmy? Bu dogry many. Hakykatda şuňa alagan bolmaly. Ýöne bunu üýtgedip näme etdiler? Dinden çık, ilden çıkma diýdiler. Ýok, aslynda ilden çık. Ýöne näme? Dinden çıkma. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem birinji bilen türkmeniň şu nakly. Şu nakl kimden alynan? Dinden alynan. Ve birinji şu amaly nakla amal eden kim? Peygamberimiz. Bu nakla näme? Ýene gaýtylap aýtýar. İlden çık, ýöne dinden çıkma. Araplar düşünjesinde oğulluk almak diýilen bir zat bar. Düşündiňmi? O oğullugyň näme ulanyny ýetişdi kemala geldi öýlenni. Dogrydan. Öýlenem soňam oğluň şu heleyini gowdy, oğullugyň heleyini gowdy. Ya da oğullugyň öldü. Öňkü müşrik Araplar düşünjesinde oğullugyň heleyi haram hasaplanýar. Düşündiňmi? Ve Rasulullah da näme başta gaýtarylmadyndan öň şu öňkü Arabyň adatyna görä Zeyd diýilen bir sahaban oğulluk tutunny ödüne. Şoňa näme diýerdiler? Zeyd ibn Muhammed diýerler. Soň ayet geldi näme? Bozdy. Tebenni diýilýär. Şo fıkh kitaplarynda tebenni, oğulluk gyýyzyk alınmak diýär. Öň Araplaryň adatyna. Jahiliyetde gelip müşrikleriň adatyna bardy. Şu wagt oglany biziň türkmenler bilen köp edim gylymyny näme deňeşdirin? Müşrikleriň jahiliyetden eden adatlaryny etýär. Şoň üçin inşallah Allah ömre bereket bersin. Mesail el-Cahiliye diýip bir kitap berdi. Muhammed rahimehullah. Cahiliyetten eden näme? Edim gylymlary, däp desturlar diýip. Şu kitaby okudyk. 90 mesele bolsa şu 88 meselesi şu wagtda biziň ilimden etýänler. Şu meseleň içinde bir haçanla diýär bilýärmi? Cahiliyette gelip gören adamlar näme? Hakka çağırýanlardan delil ejidi gelse näme etýärdi? Hökümete arda şikayet etýärler. Mesailul cahiliye de var. Haçanla bidgatçı diýär. Bidgatyny gora bilmese diye hakka çağıran Kur'an, hadisden, delillerden onu yakıp yanırıp hakka aşgara ederse näme der diye yeşteki ilel muluk diye. Padşalara arz edip näme olan kalplarına yigren salıp ine sizin kursyňa dalaş etýärler. Agdarjak bolýarlar. Sponsor etýärler, plan etýärler näme? Hökümetin üstünden hücum etýärler. Edilmedim şu zatlar. Edille Allah'ın oyu var, avadi. Ana avadi doğru değil mi? Gel otur Kur'an aç. Hadis aç doğru değil mi? Mezhep kitabını aç. Näme ol hökümetin üstünden, ongun üstünden näme ilgini yapýan? Kur'an bilen ýalňyşdyr men. Doğru değil mi? Dinni ýa-da wel çağırýanlaryň. Dinni. Ewliya pir arasy tutmak Allah'ın we Rasulunyň razy bolan dinni. Getir Kur'an birinji senden amal edeýin. Getir hadis senden birinji amal edeýin. Hani bir ayet getirdiler mi şirklerini gollayan. Bir hadis getirdiler mi şirklerini gollayan. Ebeden yok. Yani öldür. Şönäme ağızlarını doldur. Plan ayet, plan hadis ya bilmeýäniň ýanyna gurulýarlar. Jeng yok ýerine näme ýeňlerini näme çermek, ol şerin yok ýerine näme läşin gatlarynda näme tilkilen şiir bolşýarlar. Jeng yok ýerine ol delilsiz ilim bilmeýän halkyň içinde ahunluk näme ilimlik dawasyny satýar. Näme ilim aldy? İsa demeden aklar. Getdiler teňle taýlan näme sırkyndysyň tärasyny çykeldiler. Başga İsa demeden aklar. Şunuňmy? Şoň üçin näme? Näme girdik ýanky? Ha?
Peygamberimizden şu oğul. Bawa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yankınama bir derek batıl nakıllidik. Peygamberimiz nämetdi? Ön qaytarılmadığından Zeyd dilen birini oğulluk tutundu. Sonra Zeyd öýlenni. Doğru değil mi? Zeyd öýlenni. Emme Allah Teala nämetdi? Ud'uuhum li abaihim dedi. Näme qaqallarına yonkan Muhammed näme ve ma kana Muhammedun ha? Bilama Muhammed şimdi de biriňiziň atasam däl, biriňiz oň oglum däl diye ayet var. Näme? Son Rasulullah nämet ýok. Özüm gaty agyr düşdi peýgamberimiň şonu etmek. Yani Allah we Rasulunyň buyruk gelse bize çäre ýok. Edil Allah'dan buyruk gelen Rasulullah da çäre bolmady. Etmeli semana we ta'na. Eşitlik we boyun bolluk näme? Diýmeli peýgamberiň we oňa eýer näme Muhammed ummatynyň gurrunşa bolmaly. Bize de Allah we Rasul bir zat buyurdum çäre ýok. 5 milyon beden arda bolmasa da şonu etmeli bolýar. Biri Allah'ın ırzalı gırtlanır ya. Ama dünya ırza olsa, Allah senin ırza olmasa cennet yok. Ama dünya sen karşına uruş etti. Yani Ar-Rahman, Ar-Rahim diyen gözül sen iman eden Rabbin sen arkanda olsa, şu çödüye, seni yendir ya. Bardan şolun elinden ama takdirinde ölmeklük. Yarınan olsa ama bakı cennet sana veriyor. Ve nama doğduğum olura veriyor. Günahlarına ora ceza veriyor. Peygambere katı ağır düşüyor. Nama ağır düşüyor? Zeyd diyen sen oğullun, inne oğullal sana diye. Onu kakasına yonkudu. Sonra Zeyd ibn Haritha deyip kakasına yonkudu. O sen oğlun değil dedi. Ve emme kişi de ait dedi. Kakasına yonkan sen oğlun değil. Oğulluk kıyızlık almaklık İslam'da bolunu oğlunu. Haram. Tayyip. Şu heleyine talak veren sen öylen şu heleyine dedi. Ne için? Doğru şu adet müşriklerin kalbinin ayırlar yani. Haçan ne sen şu adete ne karşı çıkıbilsen sen bu görüllü tutunmaklık makamına dursun dedi. Sen essen bollu bu adet ondan hiç tat bolup gider dedi. Şunu şey oğulluk tutan Zeyd'ini sen kakasına yönkodu men oğlum değil dedi. Sen menem sen atağın değil dedi. Allah bozdu bu dinine değerleken bu cahiliyet amaleken dedi. Zeyd heleyine talak verdiğimin Resulallah şun heleyinle mi? Ödüne heleydi var. Tayyip. Resulallah eden son muşkile turdum sahabalan arasında dava cencel turdum. Yok ebeden. Peygamber etti bolluk oturdu biz kime dediler. Bolluk näme oğulluğunun oğlu ölen oğulluk diýilen ölen bolsa ya giden bolsa heley bolsa öýlendiler. Emma bizim halkymyz näme şun gelen ha? Alim bilýänler näme şu jahil halkyň näme nadanlygyna tutulup näme käbir haqy edibilen aklan. Olur alim diýilýän görelli makamyna. Şoň alim diýilýän zat näme bedenine, awraýyna niýesine bir ziyan görjek bolmasa diýmeli bolýar, aýtmaly bolýar, etmeli bolýar. Näme üçin? Sen ayam Resulullah'ın makamında duran adam, iyiliğin seni görüllü tutuyor. Ama sen iyiliğinden çekilip etmeniyorsan hemmek istana deret ya. Tayyip, olama okak geliptir, bulama okak geliptir. Bolan da hatta. Tayyip, o diye bu diyana, onunla bu diymeyen olsa buna delili vardır diyor. Yo, bu diyana bu edene ecizliğinden diyana. Bu ecizliğinden edene. Şon şu yönne ama, on ecizliğinden etmeyenini amadan bilen aktanım. Buna delili vardır diyor. Yo, sen görüllü makamında dursan ayam etmeli oluyor. İyiliğin diýmeli bolýar. Şoň şu ummatyn kesel näme diýär alimler. Näme bir bölüm ulamasyna bir bölüm näme ilimsizinde diýär. Ulamalar kesel näme bilmeýän zat, bilýän zatlaryny eden aklar diýär. Aýdan aklar diýär. Ama adamdan kesel näme bilmeýän zatlar näme soran aklar diýär. Şoň şu näme hukmani suratda tapamyda bolan keleriň näme la ilaha illallah diýen adam hukmani suratda. Şu la ilahe illallah amalı aşmağına sebep iki düzümünü, iki ruknunu, sütununu kalbine cemlemeli. Birincisi näme nefi etmeli, nefide de 4 saat nefi etmelidik Allah. İkinci böyle illallah isbatta näme etmeli? 4 saat zatı kalbimizde cemlemeli. 4 saattan saatlarının mı şu hepsinin yerini bir zat tutmalı. Birinci nefi etmeli vadimiz nämedi? Hayırlar, umutlar, näme hayırlar umid eden zatlarımız, ilahleştiren zatlarımız ayırmalı. Tayyip ayıranmasa, inni yerine kim gelmeli, hayır umid edemez? Allah gelmeli. Yerine kim ön? Bir evliyadan hayırlar, umutlar edenmezsen yok. Inni yerine Allah'dan et. Ön bir evliyayı kıllın, menden belalar, beterler ayır deyip, ve umid ettin ayırır deyip, ayırdın mı? Inni şu kast eden zatın, niyet eden zatın Allah'a getir. Näme diye? El-kast diye. Birinci kalbine getirenden kastını getir. Kastını düzeltmeli. Niyet dedi, kast dedi, niyet. Oğlum yani Allah'dan başka hiç kimden hayırlar umid etme ve menden belaları beterler näme ayırar, depeder diýem näme Allah'dan başka hiç kimden umid etme diye. Hayırı umid et, Allah'dan et. Bela beterler giderdik umid et, Allah'dan umid et. Kast dedi şu. Tayyip.
İkinci nemetmelladımız näme? İspat etmelerimiz ta'zim vel mahabba. Aslında bir yerini biz näme? Allah derecesine ibadet edip başladık. Näme üçin? Şon ta'zim etti adamlar. Aslında evliyalar, pirler näme üçin Hudaýy tutundylar? Ta'zimladiler, söýdiler. Şeýdibem Allah derecesine yetirdiler. Ve näme mualla müftülerin ta'zimladiler, söýdiler, Allah derecesine yetirdiler. Indi näme? Yo şu ta'zim söýgün näme? Arasda Allah. Allah bilen deň derecede ta'zimlenýän, söýleýän zat bolmasyn. Olam şey diýdik näme? Ta'zim vel mahabba diýdigi we huwa kaunuka la tu'azzim we tuhib ahabba fawqa Allah Taala. Allah'dan ýokarda näme? Senin ta'zimleýän, söýýän zadyň bolmaly. Üçüncüsü näme? El-havf. Kalbyňa näme? Allah'dan gorku diýilýän zat oturmaly. Kalbyňa gorku getirmeli. Köp adam Allah'dan gorkanok. Allah'dan gork diýen wapşe düşünenok. Näme? Ýöne düşünýär gönümel Allah'dan gork. Emma gorkmasa näme Allah'dan? Şunu näme geljen bilen sen Allah'dan gorkmasaň sen hiç utarmajak dowdaga salýasan Allah. Allah'dan gorkman dinine karşı näme uruş etýärler. Allah'dan gorkman ewliýasyna karşı näme uruş etýärler. Ýa şoň üçin näme sen kalbyňda näme söýýän, ta'zimleýän Allah'dan hem gorku bolmaly. Haçanla näme söýgü ta'zim bolmalydyga, şu söýgü ta'zim näme iterýär seni? Haçanla meni en uly ta'zimlenýän we en uly söýleýän Allah bolsa näme bolýar? Allah söýen zatlaryny etmekligi iterýär şo zat meni. Ve Allah näme söýülmekligi men özüm janetýän. Allah özüm söýdirjek bolup janetýän. Tayyip şu aňyr başy söýüp ta'zimlan Allah'ımdan gorkum kalbyma girse näme etýär? Şu gorku eýýär näme? Allah haram eden zadyny men gaýtmaklygy iterýär. Şunu. Emma sen kalbyňda söýüp bolmasa, nädip sen näme Allah söýen zadyna barjak? Şoň wujdan ýa sen öz içiňde wujdanyň bolmaly türkmen. Wujdan nädigi? Sen öz içiňde bir gurlayan nesihatçy näme imanyň bolmaly. Olam mene şu la ilahe illallah manilary. Haçan sen kalbyňda şu la ilahe illallah wujdany otursa, manisi, maňzy otursa, Allah Taala näme söýgü otursa, Allah'dan gorkmagy otursa, eýýäm sen näme Allah bolan söýgüň, Allah söýen zatlam etmekligi iterýär. Ve Allah'dan gorku otursa eýýäm Allah bolan gorkuň, Allah haram eden zatlaryndan, Allah'ın gazaby inen zatlaryndan näme gaýtmaklygy iterýär. Tayyip dördüncü näme ar-raja umid. Olam näme umid diýdik. Gorku birden öte gidip sen nä umidlige salmadalak umidem gapdalyna goýdy. Şunuňmy? Söýdiýä, gork diýä we umid etdiýä. Yani soňky üçüsi bara näme? Ibadatyň nämeleri, rukunlary. Her bir ibadaty edemizde şu ibadata men iterýän zat söýgü, gorku, umid bolýar. Näme üçin etýän şu ibadaty? Allah şu ibadaty söýdi. Ve edilmekliğini söyledi. Ve men etmekliğini bu söyledi. Şoň şuýan farz etdi, şoň şuýan buyurdy. Ve şuna ejirler verdi, hayırlar verdi, cennet verdi. Şoň şuýan näme? Menem Allah'ın söýýän, znaçt onda men Allah'ın söýýän zadyny söýmeli. Ve men etmekliğimi söýýän zadyna men etmeli ve Allah'ın näme? Maňa söýýän cennetine men söýmeli cenneti. Şoň şu näme etmekligi iterýän söýgü. Ve näme etdi Allah Taala? Şu amali etmedige de näme dowrak berjek dedi. Azap berjek dedi. Eýäm näme men söýdimmi? Ýem söýgülümiň näme? Söýgüsinden men mahrum bolasym gelene. Mahrum etjek adam näme? Halamayan zat etmeklik tayyip. Enne men Allah haram eden zatdan, halamayan zatdan gaýtmaklygym üçin men ruhumy, men bedenim iterýän kalbymda bir zat bolmak. Olam näme? Gorky. Şunuňmy? Ýöne kä halatda kä bir adamyň şeytan oýnap näme? Gorkusundan näme gorku tarabyndan gelip bu nä umidlige salýadanym näme ay inni sen şu zynanda gelip senden Allah razy bolmaz diýip bula ýa näme nä umid bolýar. Aslında tövbe etjek boldy. Bu gorku girdi, şeytan geldi. Ýa sen tövbeň biderek diýdi. Şunça zady edip sen utanman tövbe etjek. Şoň şu näme kalbyňda näme etmeli? Umid dikmeli. Hukmany suratda şeytan gelende näme Eûzu billahi mineşşeytanirracim diýmeli. Allah'ın tövbe kapısı açık diýmeli. Şunuňmy? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Şu hadisyny ýadyňa salmaly. Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe lehu diýär. Günahdan tövbe eden adam goýa şu günah etmedik adam ýalak diýär. Şunuňmy? Ve başga bir hadisde näme? El-islamu yejubbu ma qablahu diýär. İslam
Ondan önkü edilen günahların hemmesini bozuyor diye. Bir adam müşrik Müslüman mı oldu? İslam'dan önkü bar eden zatlarını hem bozuluyor. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat ögde bir kowmda bir adam bolupdyr, 99 adam öldüripdir. 99 adam öldüripdir. 99 adam öldürenden soň näme? Allah bu kalbyna gorku goýýar, toba goýýar. Ýa-ni adam näme? Oňa ılgap başlaýar. Men toba etjek. Näme deýin diýende näme? Fedulluhu ala abid diye. Bir öýünden çykman ibadet edip oturan adama näme etdiler diye. Salgı verdiler diye. Bulan bardy kapysyny kapdy bir ibadet goýan. Maňlaýyn secdeden alınman eten adam eken. Ilm okumanyň sowgady ýok, bilimi ýok. Esasy şu ibadetdir öýtdi. Ilm okmandan. Ibadet edip oturan eken. Bunu kapdy adam näme diye men şeýle bir adam 99 adam öldürdüm diye. Ennem toba etjek diye. Men toba etsem Allah tobam kabul edermi diye. Ýa-ni ibadet goýan näme diye. 99 adam öldür. Utanman Allah'dan yine tövbe dilebilecek mi diye. Sana tövbe yok diye olin. Bu ne umut bolup nämet diye onunla 100 bolsun dedi bunu öldürüyor. Bakarna 100'e doldur ya bunu. 100'e doldur ya gayt ya yine näme iman oyun ya bunu. Allah yazı takdirde tövbe etmekle edeyim. Yine ondan bundan salat ya masraf soruya nämet diyorlar ikinci gedekte fedulluhu näme ala adilde. Alimi salgı verdiler de ikinci gedekte. Maslahat almalı adamın bilmen. Näme alima salgı verdiler de. Alimin oyuna vardı diye. Yan kıyağda inatya 99 adam öldürdüm. Ondan bundan salgı soradım planin maslahat belli. Olam şey dedi gakarımı bunu öldürdüm. 100'e sarladım diye. Yine men tövbe edecek diye. Allah tövbem kabul eder mi diyene. Yani 99 adam 100. yılım ona cemlan adam. Yuvaş adam mı oluyor mu? Gakarcan adam mı? Gakarcan adam mı oluyor? Eyyem alim bunu görönden tanıdı. Bu adam gakarcan adam eken. Ve bunun cemgiyetim zaya adamlar. Şimdi bozuk adamlar, bedahlak adamlar. Gakar geleni silkiyen eken. Ona buna näme diye? Kim diye sen bilen Allah'ın arasına düşübilecek diye. Yöne sen tövben kabul olmakla yeke şertla şuna edebilirsen Allah sen tövben kabul et diye. Aslında o şerti alim öznäme öňden görjülügi bilen goýdy şert. Aslında şert o kökmanam değil. Näme diye şerti? Plan ova göçtüm diye sen tövben kabul diye. Salgı veren ova son näme salih adamlar, gowa adamlar, dinlar adamlar diye. On gakar gelse de olar bagışlayabilecekti. Şeydi ben bunun näme gowlanyp gitmegini ol adamın o cemgiyetin gowlugy dinarlygy sebäp boljaktı. Bu ýanky peygamber näme şu dilen ova gidip barýar kanam orta ýolda näme etdi? Ajal perişte gelýär, jannal ýa, ajal perişte giden soň ýa näme cennet perişte, dogdok perişte. Sen ya cenneti ya dogdoky dip amalyňdan terediň çekip näme etmeli? Ya cenneti ya dogdoky dip ýazmaly. Cennet perişte cennete çekti diye. Bu tövbe etti diye. Tövbeden hem näme bir günah bolýar diye. Dogdok perişte bu näme agmalyna 100 adam öldürdi. Başga eden zat ýok. Bulam dogdoka çekdi. Onun Allah Teala Cebrail'i uğratdı diye. Bar ikisinin arasını çözdü diye. Cebrail aleyhisselam näme dedi diye. Rabbim ne ölçödüğün yani iki ovan arasını ölçödü diye. Hayso va yaqin moza şolardan edip geldi diye. Gowa va yaqin moza cenneti et. Önkü qaydan erbada ovan yaqin moza dogdoky etdi diye. Cebrail gayt yaram molin näme Allah Teala ala kulli şeyin kadir. Hemme kadir Allah Teala. Sag näme gowa va tarafına näme dartıldı diye. Näme bir garş 1 metr dartıldı diýerler. Geliyem çektiler bolin ya. Men Cebrail'sin yani iki taraf ölçediler onu. Gowa va näme beýlekden bir garşmy bir ädim ýaqin ekene. Şeydi bem näme gönümül cenneti boldy. Näme üçin? Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe lehu. Näme günahdan tövbeden goýa şol adam günah etmedik ýalar. Taýip bu tövbesyny iteren zat näme? Ýanky iblisin nä umytlygyny aýyrdy ýanky alim. Alim bilen näme dedi? Kim ol sen bilen Allah'ın arasına goşup biljek dedi. Şoň üçin günah etdiň ýene tövbe et. Şo günah bardyň ýene tövbe et. Şo günah bardyň ýene tövbe et. Şo günah 1 gedekdäl, 2 gedekdäl, 10 gedekdäl, 100 gedekdäl, 1000 gedekdäl. Bardyň tövbe etçiniň bilen Allah kabul etdi. Deliliň barmy hadisden? Näme diýär Rasulullah? Bir günah etse diye. Soňra ökünüp tövbe etse diye näme? Allah o gulnyň günahyny bagyşlap tövbeni kabul eder diye. Soň ejizlep ýene şo günahyna barsa, ýene tövbe etse diye näme? Perişteler sorar diye. Ýene bu günah bardy diye. Näme der Rabbim? Bagyşlaňda tövbesini kabul edin diye. Şo gullyň ýene ejizlep, ýene şo günah bar, ýene tövbe etse diye näme? Allah'dan o vargeler diye, periştelere diye, kulum diye. İnne hakiki günah etse onu bağışlayacak Rabbinin bağdığını biliptir diye. Onun günahını bozun diye. Tövbesini kabul edip
özünüm cennetilerden yanındadır diye. Düşünüyor musun? Allah Teala'nın rahmeti şunlarla. Şoň üçin näme şeytan näme diye köp adama şeyle waswasa goýýar. Näme diye? Sen o diye içip ýörsiň diye. Sen namaz kılan adam bolmanda münafik däl. Namaz näme diye araňdan saplan soň namaza dur diye. Ne köp kişi diýär o aýyn tekmen biraz mollaga diye çilim çekýärni, neçejik çekýärni, kepçe gaş etýärni. Şu zatlam aýrayın, saplanayın ondan barýarny. Aslında şeytan bular anly. Adamlar barda düşünýär. Adam ruh taýdan hapalanşalyk, beden taýdan hapalanýar, dogry dämi? Enne adam kirlese, ha? Suwa düşeyin soň banýa gireýin diýmedi. Banýa girip suwa düş arasalan çykaýyn diýe. Ha? Banýa girip kirini ýok, suwa düşüp ondan çykýar. Dinli ilýän adam arassa bolup girýär, ha? Dine de arassalanmaklyk üçin girýär. Şunuňmy? Dine gir, diniň etýän wagtlaryny, buýurýan wagtlaryny et, gaýtarýanyny gaýt. Ana din sen ruhuň arassalaýar. Emma sen dine girmesen, Allah'dan korku kalbinde bolmasa, ona bolan söýgü bolmasa, ona bolan umit bolmasa, seni näme arassalanmaklygy, Allah'ın buýranlaryny etmekligi, Allah'ın gaýtaranlaryndan gaýtmaklygyny iterýän zat ýok sen kalbinde. Şoň üçin şeytan bunu allada näme din bir arassa bat diye, din pek bat diye. Sen al hata adamlar dine münafipler arassalan soň bar diye. Din adamyn arassalamasa wallahi adamyn arassalanýar. Din arassalayan zat din. Adamyn arassalayan zat din. Adamyn din arassalamasa başga hiç zat arassalanar. Şoň üçin näme diýär? Kim öz nabi namazlygyny, araq içýänini, ýa zina etýänini, ýa çilim çekýänini dine girmesizlige sebäp etýän bolsa, kalbyna da söýgü wa girmekli ýok. Gir diýdi. Gir, eline künnüň al, täretin al, namaz oku, çilim çekdiňmi, tövbe ýene oku. Araq içdiňmi, tövbe içmejek bol, oku. Ejizat içdiňmi, ýene tövbe ýene oku diýär. Emma hakykatda otursan şeytan näme etýär? Bunu Allah dini öwön bolup, günahynyň üstüne günahlar etdirýär. Bunda 5 wagt namaz saňa näme? Araq içýäniň üçin men hapa namazlygymy biljek däl edipsen näme etýär? 5 wagtyň gydyrt diýersen. Emma 5 wagtyňa gelsen, Rasulullah näme diýär? 5 wagt namazyň misaly ýa. Şunuňmy? Goýa bir adam diýär işleýän ýerden öýüniň arasynda akyp ýatan 5 derýän misaly ýa. Bir adam öýünden işine çykdyr, işini de kirläp öýüne gaýtşyn diýär. Her derýä çümp çyksa öýüne berýänçe, onna kirgalarmy diýär. Sahabalar näme diýär? Ya Rasulullah kirgalarmy onna diýär. 5 derýä çümp çykan soň näme senne kirgalsa, ona sen derýä çümp çykan al. Kirgalmay edil namazam şoň alyk diýär. Bir adam diýär, ertirne gosa diýär. Öýle aralykda ejizläp şeytana özüni alyp günah etdi. Öýle okasa diýär, öýle bilen ertirin arasyndaky günah ýuwlar diýär. Öýleden soň ejizläp günah etdi, soň ikinne gosa diýär. İkinne öýlen arasyndaky günahny ýuwar diýär. İkinneden soň ejizläp agşam okasa, agşam näme? İkinne bilen aran günahyny ýuwar diýär. Ýatsa okasa, ýatsa bilen agşam aralykdaky edilen günahny ýuwar diýär. Soň ertire gosaň ertir näme diýär? Ýatsa bilen arandaky günahny ýuwar. Bu zatlar günahny ýuwjyda. Şoň üçin dine arassa bolup girip bolany. Kim arassa? Dinler arassa. Kim hapa? Dinsiz adam hapa. Şoň üçin näme? Beden arassalyk ol arassalyk däl. Şunuňmy? Hakyky arassaçylyk näme? Ruhy arassaçylyk. Şoň üçin bir topar adamlar bar. $1,000 plaş giýýärler. $1,000 gaslyk takynýarlar. Näçe ming dolar kostyum malak giýýärler, dogry dämi? Wallahi, ýa wallahi tezegine arassalanaklar. Tezegine arassalanaklar. Meydan eden soňlar oturar ýerine nädip ýuwmallyklaryny bilenaklar. Çyrşap çykýarlar. Ankayalar oksim billah Allah'dan kasam bolsun. Ol arassaçylyk däl ol. Emma musulman adama seresidir, gıyme ve lakılcadır, sadadır, prastoydur. Elhamdülillah musulman meydan yerini yuwuliye. Şunun mu? Emma prezidenti neçenni, in yok korkugatlığına alay. Musulman nelim arassa del, oturur yerini yuwulan. İnsan ki misal veriyor. Şu çayını arassalap bilmeyen adam, onu sen nirden arassaçılık öğreniyor. Şonun arassalamanı öğretmeyen din, öğretmeyen partisi, ne mi öğretiyor sana? Emma din bize şu zatlara çenne öğretiyor. Şonun için bir yevrey, ne mi diye Selman el-Farisi? Hel allamakum rasulukum kulle şey? Size dininiz, size Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hemmedat öğrettim diye Selman ne mi diye?
ecelli, eysen Ahmet diye. Sen niye peygamberse de hemmelat öğrettim deyip ulu zatlar gözüne tutyansın. Men sana diye sen gözüne gelmeyecek zatlarım aydeni. Hattal khira diye. Bize peygamberimiz meydan etmekle geçen öğretti diye. Şimdi ne edip süpürülmeli, ne edip arasalanmalı. Ayağından cinsi katnaşık eden ne edip kusul almalı, ne edip suya düşmeli. Şu zatlar geçen öğretti. Son için näme hükmani suratda biz dine gelmeli. Dine de näme şu la ilahe illallah esasına kurulan dine gelmeli. Plan ahun plan pirin söz esasında näme kurulan din o dinden. Hakiki din näme peygamberlerin dini näme Allah indiren dini näme Kur'an'ın hadisin indiren dini näme bizim yaratılımızda näme din için yaratıldık. Ana şu dine gelmeli. O dine näme la ilahe illallah sayesinde gelinen din. Şu söz için näme yaşalınan, şu söz için näme ölmeklik için näme çağırılan dine gelmeli. Bu sözde de gelecek bolsak, şu la ilahe illallah aslında kurulan dine gelecek bolsak, yok mani suratda. İki sanak, sütünü, bizim kalbimizde cemlenen olmalı. Olam näme nefyun ve isbat dedik. Nefi näme? 4 sanak zaten nefi etmelidir. İlahleştirilen zatlamız ayırmalı, tağutları ayırmalı, erbapları, endakları ayırmalıdır. İsbat demeden näme hemme hayru umidi Allah'dan umid et, belalar beterler menden gitsin, mağa gelmesin. Yok olsun, dep bolsun dedim. Yine Allah'dan umid et. Taqdimlap söyleyenler näme in yok korku söygün, in yok korku taqdimin Allah çünkü o Allah'ın taqdimler söyüp başarmaklarının seni Allah'ın söyleyen etmekliğini, söyleyen zatlan etmekliğine sebep olur. Ve näme in ulu korku dine Allah'dan olsun. Allah'dan yukarıda korkuyanlardan olmasın. Çünkü o näme ovadat korkun bir musulmanın kalbine cemlense. Ol korku näme sana peyda veriyor. Senin Allah'ın haram diyen zatların qaytmaklığına sebep oluyor ve şu korku söygü meselesinde de näme şeytan sen Allah azap ne umid etmesizlik için umid dilen ibadetten näme isbat etmel kalbinde olam näme birden adam ecizler lugunalere barayta da näme şonnon näme barmadık yalak şu günan etmedik yalak näme edip bolyan kapısı var olam tova kapı var olam umid kapı var şoň üçin näme gün matardan doğuyansa tova kapısı näme Rasulullah yapılmaz diye şoň üçin näme tova bir adama iki yerde yapılıyor. Birinci yerde yapılacak näme ruhun damağa gelenne. Bir adamın tövbesi ruhu damağına gelenne yapılıyor. Adamın ruhu şuna gelenne xırlaya malem yugargir diye peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yugargir dediği adamın ruhu şuna gelenne sesi kaynaya. Şuna gelmediğinden ön tövbe ettin de mi tövben kabul. Çinlen tövbe ettin tövben kabul. İkinci tövbe kapısının yerde kıyamet şundan koptu mu? Gün matardan doğdu mu? Secde gayt. Alacağın gözmöncüğün çöpün çöğürünü taşla. Hemmedarını taşla peynası. Gün matardan doğdu mu? Tövbe kabul edilenar. Cehennemi gördün mü? Tövbe kabul edilenar. Şoň üçin näme tövbe fırsatken yani adam tövbe edip durmaklygy şuna mükmani kalbinde näme Allah'ın rahmetinden tövbesinden näme umidi bolmaly. Ve Allah Teala näme şu aydınlatlamada birinci bilen öğrenmez iman etmekle, amel etmekle müyesser etsin. Ve şu hakkı eşitleyen adamların arasında da hak bilen şu hakkı eşitecek adamların arasında näme zatlardan böwet bar bolan bolsa töhmetlerden ya başka zatların Allah Teala dine ödü gücü kuvveti bilen fazlı kerem bilen öl ummatına öl gullaryna näme rahmet göz bilen seredip näme haçanna bir guluna hak gelenne onu hiç perdesiz böwetsiz näme kabul etmekliğine näme ödü Allah Teala'nın yardım tevfik versin. Ve bizim diyen etiyen amallarımızda hemmemizden näme ihlas versin. Boş sözle ölüp sözle näme yaşamaklığa müyesser etsin. Vallahu Teala a'la ve a'lem.